Abada Siyahat Zoologunda geçirilen Halkara Forumunyň mihmanlary çäreden bir gün öň barp başladylar. Bu ýagdaý Türkmenbaşy şäheriniň ençime köçetiniň ýapylmagyna we ilatly ýerlere barýan ýollaryň beklenmegine, şeýle-de yerli ilatyň dürli durmuş zerurlyklarynyň çäklendirilmegine sebäp boldy. Birleşen Milletler Guramatynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahaty Abadada 4-nji we 8-nji awgust aralygynda geçirilýär. Türkmenbaşynyň ýaşaýjylary çäre golaýdaky milli Siyahat Zoologunda geçirilen kim bolsa onuň tutuş şäherdäki we onuň töweregindäki durmuşy üýtgedenligini gurrun berdiler. Mihmanlar ýekşenbe güni gelip başlady. Tas tutuş günüň dowamyna howa menzili bilen Türkmenbaşynyň arasynda hereket togtady. Adamlar Aktaş we aeroport ýaşaýyş toplumlaryna geçip bilmediler. Hatta tüýl kömek ulaglaryna da ýoldan geçmäge ruhsat berilmedi. Dip Türkmenbaşyly çeşme gurrun berdi. Çeşmeleriň ýene biri Türkmenbaşyda durmuş togtady dip ýagdaýy häsiýetlendirdi we akşam saat 21:00-dan soň raýatlara köçe çykmagyň gadagan edilenligini aýtdy. Türkmenbaşynyň häkimetleri Abadadaky foruma gören taýýarlyklarynyň çäginde mihmanlary yerli iratyň bol elin ýaşaýanlygyny görkezmek üçin kiçi detallary hem ünsden düşürmezlik maksatly dürli işleri geçiripdir. Şol sanda ýaşaýjylaryň we aýyň başynda uzypsız pensiýalaryny almakda kynçylyk çekýän ýaşullaryň köçede görünmezliginiň aladasyny edipdir. Döwlet edara kärhanalaryny 4-nji we 9-njy awgust aralygynda Türkmenbaşynyň etrap ilat üçin iş günleri därilip yglan edildi. Hatta pensionerleriň pensiýalaryny 10-njy awgustda geçirmek ýokardan tapşyryldy. Sebäp hökümet köneşikde garrylar pully bankomat gözläp ýurdy mihmanlaryň ýanyna maskara eder diýip hasaplaýar. Dip häkimlige ýakyn çeşme aýtdy. Türkmenbaşy etrabynyň ähli toýxanalary ýapylypdyr we nikah toýlaryny 11-nji awgustda çenli geçirmek gadagan edilipdir. Şeýle-de Türkmenbaşynyň bazarlarynda emeli bolçuluk döredildi. Ýöne şäher ýylatyna bazara girmek gadagan edildi. Raýat teşikli polisiýa we emhama işgärleri derwededen adam salmaýarlar. Şeýle-de bazarlarda gyzyl kitaba girdilen balyklaryň sewdasyna gadaganlyk girdi. Dip ýene bir çeşme aýtdy. Türkmenistanyň ýolbaşçylary bu çäre uly ähmiýet berýärler. Döwlet mediasynda çap bolan maglumatlarda bu halkara forumunyň möhümdigini ykdaldy we ol Türkmenistanyň tutuş adamzat ähmiýetli öňe sürýän başlangyçlarynyň milletler bileleşigi tarapyndan ikrar edilýänliginiň nowatdaky beýanadyr diýilip häsiýetlendirildi. Resmi maglumatda Abadadaky çäre Birleşen Milletler Guramatynyň baş sekretary Antonio Guterres'in baranlygy habar berilýär. Azatlygyň çeşmeleri halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň we hökümet agzalarynyň Abadadadygyny habar berdiler. Bu günler Abadada diňe ýörüýti awtobuslar gatnadylýar. Mihmanlara hyzmat etjek işgärleriň, nahar beşirjek aşpezleriň ählisi saglyk barlygyndan geçirildi. Spid we gepatit viruslaryny analiz tapşyrdylar. Atellerde ýekece ýöneköy raýat galmady çykardylar. Ol ýerdäki adamlaryň ählisi emhama we polisiýa howpsuzlygyna jogapkar ofitserler. Dip ýagdaýdan habarly çeşme anonimlik şertinde gurrun berdi. Resmi maglumata göre Prezident Serdar Berdimuhammedow bu duşşugy ýokary derejede guramaçylykly geçirmegi may aýynda talap edipdi. 25-nji ýylda döwlet mediasy Gurbanguly Berdimuhammedowyň deňizdäki howpsuzlyga baha bermek üçin gemide seýahat edenligini, şeýle-de Türkmenbaşynyň howa menzilinden ýokary tezlikde awtolog sürüp geçenligini görkezdi. Resmi habarda ol howa menziliniň tekizligini barlady diýildi. Türkmenbaşy şäherinde we Abada Siyahat Zoologunda bu uly taýýarlyklar bir näçe hepde öňünden başlanypdy. Iýulyň ortalarynda köçelerde dilekçi çağalar we zibil dörýän raýatlar saklanyp başlandy. Köne awtologlaryň hereket etmegine wagtlaýyn gadagançylyk girdildi. Narkologiýa hasabynda duran adamlar wagtlaýyn tutsak edildi. Şeýle-de yerli häkimetler forumyň geçýän wagtynda köçelerde hereket etmek üçin ýurduň başga ýerlerinden täze awtologlary getirdi. Türkmenbaşyda nowatçylyk etmek üçin welaýatyň ähli ýerlerinden kanun goraýjylary getirildi. Gece saat 22-den soň polisiýa Türkmenbaşyda köçe çykan raýatlary taklap başlady. Abadanyň mihmanhanalarynda başda ten satýanlara garşy reýtler geçirildi. Soňra bu ýerde din jalyan raýatlar mihmanhanalardan çykaryldy. Abadadaky bu taýýarlyklar we edilen çykdyjylar barada döwlet mediasynda habar berilmedi. Hadar deňiziniň kenarynda ýerleşýän Milli Siyahat Zoology Abadada döwlet tarapyndan guralýan halkara duşşuklar ýygy-ýygydan geçirilýär. Şeýle-de bu ýerde ýurt ýolbaşçylary we hökümet agzalary din jalýar. Bu ýagdaýlaryň ikisi de yerli ilatyň durmuş
doğuşuna irwet täsir getirger. Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjylarynyň hereket azatlygy we durmuş zerurlyklary berk çäklendirilýär. Awazada dinjalyan mihmanlar zowlugy terk etmäge mejbur edilýär. Ençe ýyllardan bäri daşary ýurtlarda zähmet çekip 1,5 ýyl ozal Türkmenistana dolanan tejenni bir ýaşaýjy dowam edýän ykdysady kynçylyklar, giň aýran işçilik haritlaryň we hyzmatlaryň bahalarynyň aşa gymmat bolmagy sebäpli özüniň iş gözlegini täzeden ýurtdaşyna çykmaga çalışýanyny aýdýar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli efirde ady aşyr diýilip üýtgedilen Türkmenistany soňky 1,5 ýylda öz başdan geçirenlerini 10 ýyldan gowrak wagt daşary ýurtlarda zähmet çekenden soňra ýurda dolanyp aýaly we çağalar bilen duçar galan ýagdaýlaryny, göwüs germeli bolan durmuş ykdysady meselelerini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Beýle boljagyny bilen bolanymda asla ýurda dolanmazdım. Diýip Aşyr Ahmyr bilen uludan demin alýar. Daşary ýurtda 10 ýyldan gowrak işläp tejenni jaý gurdum. Yeňil awtolog edindim. Bulardan naşary biraz pul ýygnap dogduk diýara dolanyp diýip olaýdýar. Paýtagtdan 2,5 sagat çemeti aradaşlykda ýerleşen Sebitde mesken tutan ýaşaýjy ilkilikler maşgalatynyň üpçünçligini ýoly goýmagyň, jaý edinip awtolog edinmegiň beren rahatlygy bilen ýuwaş-ýuwaşdan watanyna gaýtadan ornaşmagy, kök salmagy başlaýar. Daşary ýurtda ýygnap öz ýany bilen alyp gelen pullaryny maýa goýup telekeçlige başlamagy ýüregine döwýär. Men aýalym bilen 2 sany dükany arendasyny alyp sowda satyk bilen meşgullanyp başlamakçy boldum. Bir dükanyny egneşik satdyk. Bazarda ýerleşen beýleki dükanyny azyk haritlaryny satdyk. Diýip aşraýdýar. Ýöne aradan köp wagt geçmänkä olar egneşik sowdasynyň şowsuz synaşyk bolanyny düşünýärler. Şonuň üçin egneşik dükanymyzy ýapmaly boldyk, sowdamyz paşmady diýip zähmet migrasiýasynyň dolanmagynyň ýygyny ýurda gaýtadan ornaşmak ugruna eden synaşyklary başa barmadyk tejenni aýdýar. Türkmenistany hususan soňky ýençe ýylyň dowamyny köp sanly hojalyklary agyr urgu bolan maliýe ykdysady kynçylyklar ýyllarça müň Türkmenistanyň iş eklenç gözlegini daşary ýurtlara çykmagyna alyp geldi. Ýöne tutuş dünýä öz täsirini ýetiren koronavirus pandemiýasynyň ýygyny, şeýle dürli sebäplerde dowam edýän uruşlaryň, ýaragly çakmyşlyklaryň arasyna syýasy we ykdysady durnukçylygyň fonuny galyp etse, Türkmenistanyň köplük bolup ýaşaýan ýurtlaryna şolsana Türkiýede migrantlara garşy çärelerin güýçlendirilmegi bilen Türkmenistanyň ýurda dolanyp başlamagy barada habarlar görülip başlady. Türkiýanyň resmi statistika sanlaryna görä bu ýurtda 200.000 çemeti Türkmenistanyň kanuny ýaşaýyş ruhsady bilen ýaşaýar. 2023-nji ýylyň sentýabr aýyny Türk häkimetleri Aşgabatyň haýyşy boýunça Türkmen raýatlaryna degişli wizasyz syýahat düzgünini ýatyrypdy. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli özüniň işläp gaýdan ýurduny aýtmakdan saklanan Aşram soňky ýyllarda hemişelik ýaşamak maksady bilen öz dogduk diýaryna dolanan Türkmenistanyň biri bolmaly. Beýle boljagyny bilen bolanymda asla dolanmazdım. Diýip ol ýene bir gedek gaýtalýar. Aşyr 10 ýyldan gowrak mundan ozal ýyzda goýup giden ýaşaýyş durmuş şertleri bilen häzirki şertleri deňeşdirýär. Diňe gaz, tok we suw üçin alynýan töleglerin özü hem ýetik. Azyk haritlar gymmat, iş orunlary tapdyrmaýar. Diýip olaýdýar. Aşyr 10 ýyl ozal hem iş eklenç aladalary bilen bagly problemlerden ejir çekip ýurdu terk edipdi. Şol wagtlarym ýurtda işçilik hökm sürýärdi. Ol häzir hem ýylatyň işçilikden, durmuş ykdysady problemlerden kösenýäni aýdýar. Inni bir gitsem çağalarym hem ýanym bilen alyp gedip, olaryň hem daşary ýurtlarda galmagyny üpçün etmäge synansaryn. Diýip aşraýdýar. Daşary ýurtlarda zähmet çeken Türkmenistanlar köplenç mümkinçiligi bolsa özleriniň baran ýurtlaryna uzak möhletli esasy işlemegi we ýaşamagy saýlap alýanyklaryny aýdýarlar. Ýene şol bir wagtda migrantlar bilen geçirilen söhbetdeşliklerden hemde sosial media maglumatlarynyň çen tutulsa, olar köplenç watanyna jaý salyp uzak möhletde ýurda dolanmagyň aladasy bilen ýaşaýarlar. Kimler Türkmenistanda öýrenip durmuş gurmak maksady bilen daşary ýurtlarda işläp pul gazanmagy gidýär. Kimler tejenni aşyr ýaly jaý salyp awtolog edinmek maksady bilen ýurduň daşyna çykýar. Ýöne olar ne ýurduň daşyna, ne de ýurduň içinde durmuşyň hödürini görüp bilýär. Sebäbi bir tarapda pasport meselesi Türkmen raýatlarynyň halkara hereketini çäklendirýär. Beýleki tarapdan maşgalasyny we çağalaryny watanyna goýup zähmet migrasiýasyna çykan Türkmenistanlar aýraçylygyň azaby bilen ýaşamagy mejbur bolýar. Ýöne tejenni aşyr şeýle problemlere garamazdan özüniň ýene bir gedek ýurduň daşyna çykyp bu gedek has uzak möhletläp belki de hemişelik ýagdaýda daşary ýurtda galmagy çalışjakdygyny aýdýar. Dükany işi başa barmady. Egneşik dükanymyzda, azyk dükanymyzda ýapmaly bolduk. Satyn alan awtologumda kire ýetjek boldum.
yönü ulaw bodulanny ätiýas şaýlaryna pul tapmak kıyın boldy. Ardan wakadan ulawmyzy da satdyk diýip aşraýdýar. Pulsuzluk sebäpli hozalykda uruş söýgüş, goh galmagal köpelip başlady. Öýdäkim çağalarymyzy ýanyna alyp aýrylşyp gidip gelip başlady diýip ol aşağı seredýär. 10 ýylda ýygnan pulumy 1,5 ýylda soğup gutardyk. Maşin gitdi. Zaýyňam käbir zatlaryny guruluşyk material hökmünde satan wagtlarym boldy diýip aşrygyňar. Ol ýene bir gedek bagty açylyp daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna çykmagy mümkinçiligi bolsa, ýurda gaýdyp dolanmajakdygyny, maşgalatyny hem öz ýanyna çagyrjakdygyny aýdýar. Adatlyk radiosynyň söhbetdeşleri daşary ýurtlarda zähmet migrasiýasyna bolup ýurda dolanýan ýöne bir meňdeş problemler sebäpli gaýtadan iş eklenç mümkinçilikleriniň gözlegini ýurdun daşyna çykmaga çalışýan adamlaryň az däldigini aýdýarlar. Ýene soňky ýyllarda Türkmenistanlaryň iş okuw gözlegine barýan ýurtlaryna şol sany Türkiýede, Abaşada we Russiýada migrantlara garşy hususan dokumentsiz migrantlara garşy häkimetleriň durmuşa geçirýän çäreleri güýçlenip başlady. Güç edaralarynyň işgärleriniň jogapkar wezipelerinde işleýän resmiýetiň arasynda kıyın şertlerde ýaşaýan we daşyndan goragsyz görünýän aýal gyzlara lakatýan. Olaryň kıyın ýagdaýyndan peýdalanmaga çalışan erkekler köpelýär diýip Adatlygyň habarçysy we çeşmeler habar berýär. Jemgyýetdäki utanç, haya, ýylagyny düşmänlik düşünjeleri galy berse, kanun goraýjylary ýüz tutup adalatlylygy gazanmak mümkinçilikleriniň az bolmagy pidalaryň garşysynda wezipesinden ýa iş ornundan hyýanatçylykly peýdalanýan adamlaryň bolsa peýdasyny işleýär diýip Adatlygyň çeşmesi aýtdy. Bu meseleni öwrenen habarçymyzyň ýazmagyna görä, İçeri işler ministrliginiň, MHM'niň, prokuratura, kadyet, ýangyn söndürji, polisiýa bölümleriniň dürli derejeli işgärleri ýaş, gowunna yaran gelinleri nişana alıp işleýän bolsalar iş ýerlerine baryp sonra edip bir bahana bilen gorkuzmaga çalışýarlar. Häzir olaryň ýören ýoly açyk diýip habarçy aýra-aýrylykda gürleşen denan maskalaryna salgylanyp güç edaralarynyň işgärleriniň iň bolmanyny internetde bir videony görüpsiň. Like Ýürejik basypsyň diýip ýa-da ýurdumyza garşy gelýän, ýüzüni ýere salýan video paýlaşypsyň diýip soraga çekilen aýallary jinsy gatnaşyga itekleýänliklaryny aýtdy. Temmäki, nasyonlaryny satýan adamlaryň öýleri dökülüp köp mukdarda temmäki nas tapylsa olaryň hojalygyna göz gezdirýärler. Eklenip bilmeýän hojalyklara pul höderläp jinsy gatnaşykda bolmak teklip edilýär diýip Adatlygyň çeşmeleri aýdýar. Aýra-aýrylykda gürleşilen zenalaryň sözlerine görä, dükançy gelinleri, salonçy, makyajçy gelinlere hem gadagançylyk, çäklendirme girdip ýoluny açaýyn. Adam gapyňdan gelmez. Biri gelse meniň adym ber, elimi jaň et. Sen ödüm gorap gederin diýip jinsy gatnaşykda bolmak teklip edilýär. Habarçymyz bilen gürleşen bir aýalyň tasdiklamagyna görä, ýani ýoldaşlary türme tutuklugyna hökm edilen aýallara köplenç amnistiýa kömegini wada berip jinsy gatnaşykda bolmak teklip edilýär. Bu hili ýagdaýlar bardy. Öň ýani ýoldaşy türmede turan aýallaryň biri sosial mediýada hem gurrun edipdi. Türmen başlyklary ýaş geliniň tutsagyň ýyzyndan gelenini görseler, bärde özüm serederin diýip jinsy gatnaşyk saklamagy teklip edýärler. Häzir İçeri işler ministrligiň ýokary wezipeli adamlarynyň arasynda özara bäsleşmek düşünjesi hem bar. Men ol gelin bilen boldum, men bu gelin bilen boldum diýip ýaryş gurýanlar hem bar. Deyip Adatlygyň söhbetde aýtdy. Adatlyk bu hili habarlary mundan öňem bir näçe gedek alypdy. Golaýda ahallak habarçymyz Kaketrawyna polisiýa tarapyndan saklanan 4 sany yetkinjek barada habar berip, olaryň ýeriniň ejesiniň polisiýa işgärleriniň seniň hem ýagdaýyň kyndyr diýip adamsy daşary ýurtlarda işleýän aýallara çala ýylgarsa lakatýanlygyny gurrun beripdi. Ýurt ýapyklygy galy berse, wezipeler kökleriň ağırlığına düşen ayarların iyil içinde ağda düşmeyecek olup utanıp dımmağı ağın erkeklerin peydasına olyar deyip yerli siyinçiler aydiyar. Bulgarya'da yaşayan hukuk goraýjy Ana Durduhajiýew ayarlar problemasının Sovet ýyllarinden uzalýanyny,
Türkmenistanyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň ideologiýa meseleleri boýunça sekretarynyň aýarlara negativ täsir edýän ýagdaýlaryň üstüni basyryp saklanygyny, Saparmurat Niýazow döwründe bu ýagdaýyň hasam agyrlaşyp ören ýokary derejeli ýolbaşçylaryň ikinji, üçünji aýarlar başlandygyny bellädi. При Ниязове ситуация еще сильнее ухудшилась, когда некоторые очень высокопоставленные чиновники заводили вторых, третьих жен. Ýatlysyk olarky baş prokuror Gurbanowy Atazanowa wezipesinden aýrylmagynyň öňkü resmiýlerin ençeme aýarlarynyň ýa nikahsy ýaşaýan maskarasynyň bardygyny aýdyp prezidente hasawat berýärdi. Что касается сегодняшней ситуации, то я не могу подтвердить или опровергнуть эти факты. Häzirki ýagdaý barada aýdylanyna men bu faktlary ne tasdiklap, ne de inkar edip bilýärin. Sebäbi açyk aýdyň hukuk teljemerleriniň ýok ýurduny, metbuat azatlygynyň bolmadyk ýerine dürli zatlar aýdylypdy. Deyilip de biliner, dürli misallar getiriler, faktlar öňe sürler. Ýöne hiç kim olary tasdiklap ýa-da inkar edip bilmez. Кто-либо подтвердить их или кто-либо опровергнуть не сможет. Deyip Hacıyev Bolgariýadan telefon arkaly beren düşünürşini aýtdy. Ýöne hukuk goraýjynyň ananjyna görä, ýurt ýapyklygy derarly ýerine barlap bolmaýan hem bolsa, bu aýdylýanlar Türkmen rejiminiň adawry üçin gowlatdy. Moskwanyň etegine ýerleşen Krokus şäherdaryna geçen ýyl bolup geçen terror hüjüm boýunça Aglabaty Täjikistanyň bolan 19 guman edilýäniň kadyýety işi hüjümi sebäpli Merkezi Aziýadan bolan migrantlara garşy batlanan gahar gazabyň arasyny 4 awgustda başlandy. 2024-nji ýylyň mart aýynda bolup geçen hüjümne 140 adam öldü, 550-den gowrak adam şiketlendi. Bu Russiýada ençe ýyllaryň dowamyna bolup geçen iň agyr hüjüm boldy. Esasan Merkezi Aziýalylaryň arasyndan adam toplamakda tanalýan Islam Döwleti Horasan bu hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Kadyýet resmi namlaryna görä hüjüme gatnaşmakda aýyplanýan we ählisi Täjikistan raýatlary bolan 4 adamy hemde olaryň 15 ýarany terror hüjümine ýardym bermekde, türgünlük geçmekde, guramolaşdyrmakda we gatnaşmakda günä bildirilýär. 4 awgustda jemgyýetçiligi açyk oglan edilen kadyýet işine ilkinji güni batyr etrap harby kadyýetiniň 3 agdadan ibaret topary garar. Bilermeler kadyýet işine ýetasy dinlenşigiň ýapyk gaplaryň aňyrtyna geçirilmegine garaşlýanyny, şonu subutnamalaryň hödürlenjekdigini aýdýarlar. Adam hukuklary boýunça aktivistler hüjümden bir gün soňra ele salynan guman edilýänlerde polisiýa tarapyndan ýenjilmek alamatlarynyň bolanyna salgylanyp kadyýet işi adalatly bolmaz diýip hawatyr edýärler. Şonu olaryň biriniň gulagy kesilen halda görnüpdi. Kadaly demokratik ýurtlarda bu asla beýle bolmazdy. Terror hüjümine guman edilýän adamlar ýenjilip boyun aldyryldy we olar häkimetler muny gidlejegem bolmaýarlar diýip adam hukuklary boýunça aktivist Karimjan Ýorow Adat Ýewropa Adat radiosynyň ruh gullugyna aýtdy. Beýlekler polisiýanyň ilteşiklik boýunça günä bildirme çemmeleşmesinden uğralyp hereket edýänini aýdýarlar we tutulan ýaranlaryň hakykatdan jinayete gatnaşmanlyklaryny soragatdan alýarlar. Polisiýa olaryň käbirlerine hüjüme gatnaşanlyklary aýdylýan adamlara jaýlaryny kireyne bermekde günä bildirdi. Meniň pikirimçe olar günä ýasyklaryny topladylar diýip Federal Howpsuzlyk Gulugynyň öňkü ofiseri, Ozal Döwlet Dumasyna deputat bolan hemde Kremliň sanyjy tanqyçylarynyň biri bolan Gennadiy Gudkov aýtdy. Olaryň 70 derejesine düşünmek kıyın menne şu kadyýet işi hakyky derňe işini geçirmediligi bahan hökmüne geçirilýän ýaly duýgu bar diýip ol belledi. 2024-nji ýylyň martyna ilkinji gede kadyýete çykarlanan ýenjilen ýaly bolup görünen hüjümçileriň etniki gelip çykyşy Russiýada adamlaryň etniki taýdan ýekirilmeginiň hemde Merkezi Aziýalylaryň edenetlikli tutsak edilmeginiň görülmegini getirdi. Şeýle-de aşa salçy milletçi toparlar tarapyndan ýerine ýetirilýän xenofobiýa we ýowuzlyk hadisalarynyň artmagyna alyp geldi. Rus häkimetleri 2024-nji ýylyň tomtuny polisiýa edarasyna migrantlary kadyýet kararlary bolmazdan ýurtdan çykarmagy has giň ygtyýar berip kanunçylyk namalaryna üýtgetmeleri we goşmaçylary girdiler. Bu aralykda Human Rights Watch guramasynyň video subutnamalary guruluşyk bejeriş we hyzmatlar ulgamyny işleýän Merkezi Aziýaly erkek adamlara, Slawianlara çalymnaş ýaş erkekler tarapyndan edilýän utgoşukly fizik hüjümleri ündü çekdi. Rus häkimetleri şeýle xenofob hereketleri ýazgyrman Merkezi Aziýadan bolan migrantlary nyşana almagy güýçlendirdiler diýip Human Rights Watch guramasynyň 2025-nji ýylyň mart aýyna çap edilen hasabatyna aýdyldy. Russiýa esasan migrantlaryň rahmetine garaşly bolup bu ýurtda 3,13 milliony golay Merkezi Aziýaly işçi bar. Olaryň ykdysady ähmiýetine garamadan Rus resmiýetleri Merkezi Aziýadan ýurda girýän adamlara basyşlary güýçlendirmegi dowam edýärler.